Berdi Begmenov bizim mehmançılıkta. Kıyınçılıklar başlan döwri. Türmeye bastırlar. Heley öýde otur, çağalara terek. Kızıl diplom bilen polio ýady. Men kliçkam bilen berdi çüýşe diýerler. Şuňa Özbekistan'a fabrika açmak niyetim var. Operatsiýa etdim. Kuntuçylyk etme, ogurlyk etme. Bu kurda onu gemirjek bolýar. Maşinden ýa-da gelýärdim, çağan kakdym. Begen sport bilen ýanky düşünmedik bolanlar. Liçni brend seň üçin näme bu? Terekeçiler nämeden başlamaly? Türkmen biznesmenler yapılýar, ya bankrot bolýar. Hemmeten magazin açyp gelýär, hemmeten biznes edet gelýär. Ýaşlar üçin adenne telegram et, kapşon koly, film çekip seň ejiň plana deýin. İlkinji gedek Türkmen dilinde podcast sürýär. Birazrak käbir sözlerde ýalňyşlyk bolup biler ýa rus dilinde de bolup biler. Berdi Begmenov bilen ýürüte bize mehmançylyk geldi. Bugün esasy biznes hakynda, Russiýadaky biznes hakynda, Türkmenistanyň biznes hakynda bir maslahat etjek bolýar. Şo wagtda bir biznes Berdi Begmenow'a sorular berýär, ol size biziň sorularymyza jogap berer. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Bom tapdyňyz. Assalamu alaykum doganlar we gardaşlar. Köpüňiz diýen Berdi Begmenov sesiňe näme iyi goýduňmy diýerler-de. Operatsiýa etdim. Indi bolsa ses originala geldi. Meňe de salam köpüňiz tanandyk, belki tanaýansyňyz. Berdi Begmenov 1991-nji ýyl özüm doglan ýerim Aşgabat, Kızlarbatly, Balkanly. Bizde şu tire taýpa wada, nireli, marly, daşuwly, lewaply, daşuwly da, marlada, şarjulýada. Türkmen ýaly garayan ýerde bolsa da elimidan pajaş görmek isleýän. 2002-nji ýylda orta mektepde oturduk. Biz birinji bolup 10 ýyl mektebe düşdük 91'ler. 90-njy ýylda okuýa, biz bolsa 10-jyklarda düşdik. Onu biz sizden soň oturan bolýardy. Ama sen 92'lerim 10'a düşdi. Gawdanyny özüm Aşgabatda Gawdanyny 18-nji orta mektepde oturdum. Şol mektep döwürleri kynçylyklar başlan döwri. Sebebi ýaşulyny biz ýaşuly diýemizde ýa-ni kakamy 1999'da türmeye bastırlar. Bayramalla 7 yıl oturdu da. Näme üçin bastılar, näme etdiler, onu hökman aýtyp geçmek gerekler. Ýöne kynçylyk kemesinde maşgalada bolýanda. Sen de okul mu ýaş? Da men bir aýallygynam, bir erkek dogunum, men kişi körpe. Şondan kiçilikden bäri ýa-ni şol kynçylygy görmedik adam muny düşünmedi. Böyle aslında sen bayla ýaşaýan, doýsy metadyň üçin edilen, metadyň bar elinde maşinyň bar. O döwürde maşin diýmek, uly 90-njy ýyllarda 95-nji ýylda maşin bolmak uly bir zat diýmekde. Denji bardy o mahal. Oýnadyňmy? Olanlaryň birlikde ýaşa. Denji Sega ol. Budan gidip oýnayan olanlar bardy. Bardy. Indi diýjek bilen şol hemmadadyň bir kiçiräjik baý orta baý çağlaryň birine birden Bats iyi sat yok. Üçüncülük edýän zat biziň kakamyz. Türkmençilikde näme erkek işlemeli, aýal öýde oturmaly. Bizde de pakan mamaş işeden okdy. O mamaş gyzyl diplomy oturan magtum bolýar. Ýerde okudy? Magtum boldy. Magtum bolýar. Öz spes boýunça işledimi? Indi şol öz spes boýunça işlemeli öýde muallim bolmaly aslında. Kakam doktor, ejem muallim pa obrazowany. Aslında şeýle bir düşünje var türkmenlerde. Heley öýde otur, çağalara teret. Kakam sistemada arasy işen. Gatdany biznesmen, telekeçi bolup, urundan işlemem, telekeçi bolup işenden soň muny bir telekeçi dosy podstawy dedi. Men şoň ulanam soň düşünýän bu zatlara. Ýaş wagtyny düşünýän, Ýaş wagtyny düşünýän, kakam bastyra sen 5 ýaşyňda niýeden biljek olu? Kakama, ejime, muňda bir şükür şu sebebi ikisi de aýdýarlar. Aç otursaňam yalan söyleme, ogurlyk et. Şol sistema, ýa-da kelle oýlanda, şoň ýalyk enatan baglagyna şükür edýän. Nätoý şonu öwrüden soň w żyzni gerek zat boldy da 100% bilen şo men kakam hiç açan birinin amanatyny almajagyny, etmejegini, ýöne kynçylykda hiç kim nizastrahowyn şeýdip biz wagtlaýynça kakasyz galýar. Indi o döwürde 90-njy ýyllarda eger bilýän bolsaň belki bilen o sapar Murat Taýşyň ýazyp fada atan ýa. Sen kakan goş sisteminde işleýän bolsa, ejeňi sen goş sistema alanoklar. Eşdemäsin. Südimiz bolsa meni belki şu diýmek bagdy üniversitetlerde alanoklar. Iýmine şumat şunu belli geçesim gelýär-de. Şumat ütgedi uje davno. Ýöne 96-97'de pakan içeri aldılar. Mamaş gyzyl diplomly işe giribilen ok. İşe giribilen ok. 3 sagat näde beklemeli. Şumat aýtsaň bolýar da, ýöne ýylyň başga biriniň dokumenti boýunça Senagat bank bar, o zat var ýa paşyň gapdyr Senagat bankda şu taýda gyzyl diplom bilen polio ýady. Gyzyl diplomy bilen bir başga biriniň dokumentini. Sebebi iş daşa
O borç sana da alan oklar sen. Sen günahkar da hala bolup geçen adam. Indi sistemada men yadıma düşe irden seret meni elimden tutup alıp gidiyordu. Saat 6'da impaşın yanından bir 30 minut 40 minut yolu avtobusa da pul töleməliyip piyada baryadık şu tak ecem meni şöyle stolun üstüne oturdu yadı. Pol yuya eğer oğlum ondan sonra oku vakit yara meni. Men birinci klassa, ikinci klassa oku vakit yara. Ondan sonra eğer oğlum men yuyin saat rovna 7:50 pol yuya 8'de bank açılıyor. Biz 8'de şu çıkacağız. 8:30'da çenni mektebim 8:30'da başlayabiliyorum. 8:45 8:30'da 20'de gidiyor. Şu kıyınçılığı men şu talıp şu ecemin şu pol yuşunu görmeyen bolan bolsam ul erkek doğurma gelip işe çıkalı. Bollu biz uloğlan bollu men 7 yaşımda tam bir 9 yaşımda. Uşa kıyın yadı. Şan pulu yetenek o şağan eklemeli. Men şu mahal partoğu diyen bollu çıkalı. Nirede yaş ne etmeli? Kişilik baktın. Yani yekece kelle eyleyen zat çüşü çöplemeli. Ya da gidip maşin yumoli. Qara işlerde indi şol çüşü çöplemene bize de bir dost olmamız öyle diýdi. O da çüşü çöpleýärdi. Biznesmen o. Baklaş kalyas çüş alyas qyr ýalar. O oğlan adam var ola. O yani baklaş kalyas. Hudaý geçdi. Neme şu otirna öňde de neçe milyon dollarlyk kampaniýam bar elimde. Köpse şoňa da haýdy 12 milyon dollarlyk kampaniýam bar bolsa sen nämiş onu bellek geçirsen ona gelirse ýaşly oturaly. O ýaşly oturaly. Inni DJ Kolanlardan baklaşga çüş alýan diýmek men üçin birinji gorkunç zat bilenmi? Klassdaşdan görür. Biz näme diýerdik? Näme diýerler, näme goýarlar. Şey dip bara, inanmarsyň, şu taýda başga raýona gidiýärdik. O başga kwartala aýlanmaga. Biz bara çüýşe baklaşga ýa-da qygrymdykdy, öýlerini qakýadyk. Qaqyp seret näme diýerdik? Men kellemi jeýe geldi, gapyny qakar, musuruňyz barmy? Getir musuruňy döküp birin. Maňa pul gerek gel. Maňa diňe çüýşäňiz bar bolsa çüýşe ýa-da baklaşga ýa-da bankaňyz beräýin. Şu an 1 litrlik banka, 3 litrlik banka ol wapşe gylly. Malady gatygy pikir. Gatygy pikir. Te düşünsene, käbir adamlar öňünde musur bar da, şonu çykar atma ýaltanýarlar. Men şonu kelleme geldi, bizde öýde ey, berdi Murat, bar musur çykar diýärler öýdäkiler we şol dedi. Ýok, şumatky çağlar, götür ýapran. Ýok, eje, şol ýarlar, menim. Şo da urdu, şol ýar çağlar bada. Menim bilen näýle alýadyk. Kapılar oğudan bolsa, şunda badır eje mudur. Kapısına göre karar berýär. Bayada. Ya da der kapısına ya da bilen howlusunda maşin var bolsa, garaçy. Şoňa göre karar berýärdik. İyi şey dip kapyny kakýadyk. Ondan barsaň o, bir gün şey kapyny kaksak, paralel klassdaşymyň mamalaryna barıp dursa o. Allah can diýenler ne utanýan onan barsaň o. Olam görýärdi, olar ötendär o. Babuşkalaryna şondan soň olam gidip klassdaşlara men kliçkam bilen berdi çüýşe diýerler. Oturany. Eýder şuma çüýşe diýmek, şuma TikTokdan çüýşe diýip aşağıda kommentaýa ýazaýmyň? Ýatsynlar o, diýme. Şu klassdaşdan bardy. Berdi çüýş alyas çüýş. Diň üstünden bilerler klassdaşdan. Hudaý kesin onda utanýadym. Haýat diň urşada girýärdim şoň üçin. Eýder şu çüýşe meselesinden şu wagt durmuşdyr alsaň da. Men häzir şunu aýdyp geçeýin, häzir bir zaman. Egerde şu mat kynçylygy görýän video çykdy. Kynçylygy görýän türkmen olunjuklar bar ýa gyýjagaşlar bar. Kim näme diýse diýip geçsin o. Seredin gazanjyň utanjy ýok. Diýsin şu mat saňa çüýşe. Sen bilýärmi? Kuntuçylyk etme, ogurlyk etme. Inäsäňe şol şu gün üstünden haýt edýärler, gülýärler. Ertesi sen ýygyň gaýtarýarlar. Malades. Halal işi gadan ýandam bolly sen. İş ogurlygydan somsa biçir, fitçi sat mesele däl. Etat halal gadanmak. O şoň üçin kynçylyk geçýän adam. Seredin ýene-de ikinji ýene sowet. Öňüm bolandan soňum bolsun ýa türkmenlerde. Şuna akyl bar da. Men kim bilýär şu taýda men 7 ýaşymda, 8 ýaşymda, 9 ýaşymdaky patsan, şu taýda şumat milliardny kampaniýany döredör. Köpsine motivator bolar, köpsine ideýa bolar. Men uniwersitetde okap beremde de bar, türkmenler bilen baýjy kurslaşmaýatda olar tusovka, klub, şunýalak bilen men bolsa 7-24 işläp, kalyanşyk bolup işläp, onu işläp, men bilýärdim Allah jan menen bir gün bir gitmen makamat, bir dinjanman makamy. Inni bolsa bilen ondan barsaň bir 2 hepde mundan öň şol tusovka diýen klubdaky oglan maňa işlamaý agam diýip berdi. Ine şu aýdýan elimde innam tikirnekler gidýär-de. Tikirlenmeli da ýaş wagtda olar wagtyny boş geçirýärdi. Egerde siziň üstüňizden baý oglanjyklar ýa-da baý çağlar üstüňizden gülýän bolsa,
Hem öňüm bolandan soňum bolsun. Ýatda saklan. Berde bolly menem bolar. Diňananyň öz durmuşyňda bolup geçjek zady. Bolýa, его время сейчас, моё время чуть позже. Şo tarapy var. Şey dip var men şo şuýçany görmesem utanjyma ýaňa şuýça biznesi goýup çörek satmana baş. Alıp satýadym çörek. Men rayonna Gunça wady, Donbit Gunçaň ýanyna daşoğly maşgala çörek biçirýärler. 10 tamdyrlar bardy. Olar da tekawadara, orswadara optum çörek berýärler. 2500-de 3000-a alýadym. Şonu 5000 manatdan satýadym da, köne pulla da etişme 1 manat bolýardy. Şonu ol 50 teňe alyp 50%. Yönün bir problemi näme düşýär? Şonda men birinji gedem adada düşdüm. Rastrat diýen adada söz düşdüm. Näme ada ýok? Rastrat demek ubytyk. Men 10 çörek alýadym günne. Awa. 10 sana goňşumy alyp kakpyn kakýadym. Bir gün şolaň 3-si 4-si almasa, meniň 6 çöregim satylýar. 4 çörek satylan ok. 4 çöregiň öz sibistoýmysy näçe bolýar? 10 000 manada 50 teňeden 10 000 manat bolanda 2 manat bolýar, dogrymy? 10 çörek 50 teňeden näçe bolýar? Şonuň da 4-sini ýa 5-sini almasa, sen näme düşýän? Ýa nol ýa minus düşýän. Ya da özüňe galýar çörekler. Ya da sen minus düşýän, dogry. Özüme galýar, şol mahal şol. Eň adyny öz çöregiňe gazanyny bolýan, ödýjek çöregiňi. Ýöne has köp gazanyny bolýan. Onu bilen oga. Ondan soň bilenmi gazananyň bedeniniň etini ok diýär. Şoňa boldy da, şamsa men biraz işleýän, ýene de klassdaşlarym görmesin diýip sagat 5-de turup Ural Tigrim mady, Ural Tigrim bilen gidip şo taýdan çörejek alyp ýylyň zawtryklaryna 8-de çenni goňşulara getirýärdi. Çörek biznesden soň olarda geçdim. Bazarda jygyllyk bar bilýänsiň? Türkmenistan. Marojna satmak bilenmi? Marojna var, papakly marojna. Soň olarda geçdim. Raýonyň arasynda proxotlarda çigit satmak. Awa. Geçen ýoluny durup çigit satýar. Çigit çilimjik taraşan ýarak. Çilim agarpyz, gawun. Demek ki senin şol ýaşlykdan şu biznes, şol aslında biznes edýän işler. Şomakal uly bir bagyt näme dedi? Bir tigir almakdy. Meni şo pul ýyňap tigir alaýtym. Ya maksat goýupsyň, maksat goýan goýdun, ha? Maksat şo maksadan ýetämeli nätip goýdum, maksat ýetmedi. Esaty telekeçiniňim, esaty edýän iş maksat goýdum, şo maksadan ýetmedi. Şumat aslında pikir edýän da şo makalda görýän zakaliasiýa edip dursa, Türkmenistanyň içinden daşar ýurda telekeçi çykýara. Awa. Как будто бы звера из клетки выпустить. Her taraftan zakalka idya, kıyınçılık. Türkmenistan'ın içinde bari yoğu, pus alalı 5 milyon yerle, umuman sana 7 milyondur belki. Yöne köpüsü daşar yurtta, eyle beyle. Aşgabat'ta 700 000 adam vardır. 1 milyon diyorlar, belki 700 000. Inni şol diyecek bolýanda adam, есть такая книга «Стратегия Голубого океана» diýilýär. Okeanlar o şan 700 000 halyk her kimin bir zat edýär, her kim bir zat. Ýöne rynok ýok. Belli bir ýerasynda da. Belli bir limiti var. Owa, indi sen näme üçin Türkmenistanda biznes eden ok? Näme üçin sen Türkmenistanda magazin açan ok? Düşündirýin. Gördüm kommentarlar köp soraýarlar. Owa, ädiraden. Näme üçin Türkmenistanda açan ok? Aslında biznes Türkmenistandan başlady. Ilki biznesden, soň Türkmenistana berkada ul magazin, Orsadarda ul magazin. Men berde şul pidjagy satýan bakam $200. Türkmenistan'a men satardyň ýöne satardyň, limit var. Meniň auditoriýam $200 pidjak aljak adam bar, ýok däl. Ýöne az. Rossiýa üçin şu $200 şu pidjak. Mesele däl. Mesele däl köp satýar. Moskwa üçin simbol, men Moskwada online offline magazin bar. Türkmenler üçin bir tarif men adjene skitka berýän. Bu gelende talip bar, o bar, bu bar. Orsun adjene tarifi bar. Millet paraçylyk edýän diýen orslar boldy. Näme diýser diýip geçsin. Türkmen menim student bar. Maksadyň barda padýaş getmek. Sen özüň student bolup gördüň bilýän, kynçylyk gördüň da. Sen student wagtyň işläňsen. Iýmin $200 diýmek şumat, başda 16 000 rubleydi. Awa. Mesele däl, Rusya üçin. Moskwa üçin mesele däl. Gaty az pul. Indi menim Moskvadaky magazinim 600 kvadrat ýa-da. 600 kvadratyň içinde Moskwaň bir ýerine magazin. Bir ýerde var, 10 ýerde var. 150-200 kvadraty magazin. Galany ofis, sklad, sonýaly. 150 kvadrat. Şol 150 kvadratyň içinde men aýda minimum 5 milyon rubley edýän. 5 vuruşka. Men Türkmenistanda da magazin satýan olanlar bar. Gürleşen alır. Olar 5 milyon etmek üçin ýyl aýda. Awa. Olar bolsa 5 000 ışık sat. Olan marjinalny 5 milyon düşündirili, rubellaşma 5 milyon diýmek primerne 60 000 70 000 dolar. 70 000 dolar bir magazinde. Ne auditoriýa. Häzir men şonu 15 milyon 20 milyona ýetirip bilýän. Näme üçin
rynek bar. Moskvan halky bar, bilen pulu bar. Moskvada näçe milyon halk var? 13 milyon. 13 milyon. 13 milyon. Hem halk hem bay halk. Hem bay halk. Şoň üçin men Türkmenistana meselem açamok. Ünsüm bersem, oje menadir aslannoy biznesimi bitirip. Düşündüňmi? Doğru hocam. Ortada da raspılyası, ne raspılyası? Da ni raspılyas, fokus. Just on the Fokus focus. gerek ava. Ne üçin köp Türkmen biznesmenler yapılýar, ya bankrot bolýar. Köpsi gel brat başlar biznes. Ertir davay, mende $100,000, davay kafe açaly, davay plan edeli, davay. Hiç bir hesap kitap yok. Unit ekonomika diýen zady, meselem düşünün okurda köpsi. Biznesde minimum 1 ýyllyk ya da 6 aylyk rashodyň çykjak şo pulun hökman suratda bolaýmaly. Aylyklar, meselem magazyny söýläýär. Arendalar, soňra reklama pulun hökman suratda. Marketing ola 3 esasan şu doğru hocam. Şol senin seyfinde yapıp duraýmaly. Bizimkiler nädýä gitdi Türkiýede meselem Dubaýa gitdiler, allar eşik getirdiler bolly. 2 ay pulu ýetýär, 3-nji ay pul ýetenok. Şonu hesap kitap yapylman soň hemmesi magazin açasy gelýär. Hemmesi biznes edasy gelýär. Ýöne aslında şo biznesi hyjy bilen başlaýarlar, ilham bilen başlaýarlar. Hasapsız. Hasapsız. Menim şoň ýalak boldum başlangyç. Şol